Şun bormoluk arada sizilen gürleşen deyip kameranı açtım. Şun aşak mowduğum karar vermek. Men fikrimçe adamın durmuşunda en kıymetli bir karar vermek. Eýem çağlykda gatnaşýan, bile oýnaýan dostlaryňdan saýlap universitet döwründe okajak ýurdun bölümine degişli, universitetden soň saýlajak işiňe degişli, saýlajak ýan ýoldaşyňa, durmuş maşgaly ýoldaşyňa çenli hemme zat karar vermek bilen baglanyşykly we hemmesem kyn bir mowzuk, kyn bir karar almasy bir zat, almaly bir zat. Dilmen biraz köpdenlerde şeýürde ýaşansoň ýitip gidetdir. Umuman karar veremizde nämelere ünsürmeli? Karar vermek men fikrimçe birinjilik bilen özüňe ynam bilen baglanyşykly diýip pikir edýän. Sizem şonu ýaly pikir edýäňizmi? Özüňe ynam, özüňe edýän hereketiňe, sözüňe, gepiňe, ýöreşiňe, hereketlerine baglanyşykly bir zat diýip pikir edýän. Karar vermek her kimiň edip biljek bir zady däl. Sizem durmuşyňyzda şonu ýaşaýansyňyz diýip pikir edýän. Karar vermek üçin başgalarynyň pikirlerine sorap bolar. Meselem dostuň bolar, ýa agaň bolar, en ataň bolup biler. Ýöne iň esasy ýa gaýdyşmaýaly özüňe ynam ilki bilen özüňde başlaýa. Elbetde olaryň pikirlerini dinlemeli, ýöne olaryň pikirlerine dogry ünsürip barmaly diýip pikir edýän. Meselem prosent görnüşini aýtsak 30%, 20% ýyllaryň pikirlerini alyp bolar we dogry tankytlap kabul etmezlik şerti bilen. Şu an Berkeley köçelerini ýygrap görün. Goňşular melleklerine rahat edýärler. Käwir goňşular ýörap ber, käwir goňşular ylgap berler. Käwirleri welosipedli. Şonu ýaly siziň pikirleriňizi alaýyn diýip şu kamerany açyp şu an gürläp durşum we birinji erek gürläp görýän. Birinji erek şeýle bir mowzuk açyp sizden pikir soraýan. Şeýle kamera üstü bilen pikirleriňizi ýazyň, karar vermek. Siz nähili kynçylyklar çekýäňiz karar vermekde? Ve meselem karar vermekde nähili çözümler, nähili çözgütler tapyp bilýäňiz? Aşakda ýazyp üstünde işläp bilersiz. Maslahatlaşyp bilersiz hemmämiz. Ondan da benim wagtym bolduğundan şeýle täze mowzuklaryň açyp, hatta wagtym bolduğundan ilk göçük yerleri gezip, bärlere men ýaşaýan ýerlem, ýöne başgarak yerlere gidip görkezmek isler. Meselem bärde Chinatown var, Oakland'da, Kaliforniyada. O yerler görkezip bilerin. Başka mowzuklar açyp bilersiz. Siz mowzuklaryňyzy teklip edip bilersiňiz, şu mowzuk bardy, gürleşeli. Menem okanym size aýdaryn öz tejribelerimi, öz pikirlerimi aýdaryn.
Umuman sağ ollaşayın onu şöyle başlayalım nähil bolýar göreli. Sağ ol. Ha buram täze gelen olsaňyz aşakda follow edin. Bolluğundan köpöleliň görýän köpelse gowy bolar. Köp pikirler alşar. Yine sağ ol.